18 iyulda Uganstanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňüne protest geçiren Ugan türkmenleri, türkmensally we türkiyeli aktivistler geçen oktýabryna Mazar Şerifde gaçyrylan 9 ýaşly Abdulraufyň boşadylmagyny talap etdiler. Proteste ýygnanan 25-den gowrak adam Abdulraufyň okuw barýan wagtynda näwelli güýçler tarapyndan ogurlanandan soňra häkimetleriň zerur tagallany etmeýändigini aýtdylar we 9 ýaşly çaganyň enatatyna gowuşmak üçin dünýä jemgyýetçiligini kömege çağırdylar. Şolaryň birisi Uganstaly etnik türkmen Abdulla Adalyk radiosu bilen söhbetleşiginde Abdulraufyň boşadylmagyny talap etmek üçin protestde gatnaşandygyny we onuň enatatyna gowuşmak üçin hemmeleri kömege çağırýanyny aýtdy. Biz buraya Abdurraufşan'ın inesinin atasının eline gelmesi için Afganistan konsolosunun önüne geldik. Afganistan'ın hükümetinden, bütün Türkmenlerden, bütün Türk soylulardan istiyoruz ki Afganistan'daki Türkmenler biraz katı durumda. Şuna yardım etmek için biz geldik. Biz şu Abdurraufşan'ın azat edilmesini talep ediyoruz. Uganstanyň Faryab vilayatynyň gelen Jepbar türkmen bolsa, Abdulraufyň azatlyga çykmak üçin türk dünýäsinden kömek soraýar. Maksatım Abdurrauf inemizi kardeşimizi azat etmesi için 10 aydır kaçırıldı. Şu anda onun ailesinden $2,5 milyon istiyorlar. $2,5 milyon şu anda Afganistan bankalarında bile bulunmuyorlar. Afganistan devletinden Abdurrauf inemizi azat etmesi için ve Türkiye devletinden destek istiyoruz. Türkmenistan devletinden. Balx vilayatynyň olan Abdulmetin Çakır bolsa, diňe Abdulrauf däl, onuň ýaly müňlerçe çağalaryň azat edilmek üçin proteste goşulanyny Adalyk radiosu bilen söhbetleşiginde belledi. Biz bir Abdurraufjan için gelmedik. Bizim Abdurrauf ýany müňlerçe çağalarymyz var. Her gün Afganistanyň içindäki kynçylyklar başdan başa öňe gidip barmakda. Tek istediğimiz arzularymyz ilkincisi birtidäl, hemmesiniň gutulmasy. Ama birti üçinem yani hemmesi bizlere köp geldi deyip birtinden vazgeçip bilmeýär. Şonuň üçin Abdurraufjanyň 10 aydır çeken ızdırabına innäniň uçy tek kömegimiz deger ýanygan bolsa, tek istediğimiz şu çağanyň ya Türk medyasyna ya da bütün cihan medyasyna yetişerek iň adından bütün cihan bunu erteki gün bir gün şu çağanyň öldüğüni ve Türkmenlerin feryadyny duyulmadygyny biz bir gün çıkıp aýdanymyzda ýok diýip aýtmasynlar. 18 iyulda İstanbul'a geçen bu proteste Ugan Türkmenlerinin bilim ve yardım etmek cemiyetinin Abbasyon Türkmen Halk Hareketi Hukuk Adalet toparlarının Türkiye'nin Rahat Toparları Bileleşiginin adaları gatnaşdylar. Dün Uganstanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňüne proteste çykyş eden türkmensally aktivistler hem Abdulraufyň ogurlanmagyny berk ýazgyrdylar we 9 ýaşly çagan boşatmagy, çagalaryň hukuklaryny goramagy halkara jemgyýetçiligini çağırdylar. Olaryň birisi şu ýylyň başlaryna Türkmenistanaky sport ýaşyndan soňra gazaply urulyp ýenjilmegi netijesinde ýogulan 7-nji sınıf okuwçysy Süleyman Tursunbaýew hem ýatlady. Çağlar gülmeli, ağlamalı değil. Çağlar maşkalada önüp ösmeli. İlke ve yakın kalmalı değil. Çağların hem hak hukukları var. Ve Türkmenistan'da ölen Süleyman Doğan'ımızı hiç açanam yadımızdan çıkarmıyoruz. Çıkarmıyoruz. Ýekşenbe günü Uganstanyň Istanbulda konsulhanasynyň öňüne geçen protest bir sagat ogloýup atlap dowam etdi. Geçen oktýabryna näwelli güýçler 9 ýaşly Abdurraufy Mazar Şerif şäherine ogurlandan soňra gahar gazaby menen türkmenler we beýleki etnik adyklaryň wekilleri bu wakany berk ýazgyryp Uganstany we Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna protestler geçirenligi barasynda Adalyk radiosu maglumat beripdi.